Salam, salam hormatly yurtdoşlar. Bugün 19 dekabr 2025-nji ýyl. Ýadyňyzda bolsa mundan 2 hepde owul Garaboga tragediýasy ady bilen ýekşenme güni çykyş edipdik. Şu taýda Kızlarbat etrabynyň Garaboga dowasyna şyhyflaryň maşgalasynyň başyna iýnen bir musallat diýip aýtsagan boljak. Hökümetiň şulara eden zulümü barady. Gysgaça görnüşde size habar beripdim. Elbetde bir gepleşiň dowamyny ya 2 sagat ýarymyň dowamyny 5 ýyllap bir gidip ýatan agyr we uly maşgalaň garşysyny edilen jenaýatyň jigme-jigini ya gün tertibini ya bolup geçseler aýtmak mümkin iş däl. Tada tom iş ýatyr ya jenaýat ýatyr şu maşgalaň her birisiniň garşysyna edilen jenaýat. Şonuň üçin kelebiň ujun çöşlemek üçin men şu gurrumy ýuwaşlyk bilen, sadalyk bilen size düşnükli dille ya tertipde siziň ýagny halkyň dikkatyny ýetirmekçi bolýan. Şu gaty wajyp siziň bilmeňiz şu meseleni ya şu edilen jenaýaty sebäp edil şular ýaly jenaýat ya şuna meňdes jenaýat 1990-91-nji ýyllardan bäri 35-36 ýyllap biziň halkymyzyň her maşgalaň her birisine diýip aýtsam ýalňyş bar, ýöne köpüsiniň şuna meňdes çeken ejirleri bar. Emma orta grup ýaşan türkmen maşgalalary ya da aýdaly gruply ýaşan türkmen maşgalalaryň başyna salynan musallat 10 miňlerçedir. Şolaryň hemmesi bir-birine meňdesdir. Nämesi meňdes? Ol dürli welaýatda ýaşap biler biziň halkymyz. Dürli etraplarda da ýaşap ber. Ya dürli kärde de işläp ya dürli terden öz maşgalasyny ekläp ya ýöredip bilen firmasyny ya fermasyny. Ýöne şulara edilen zulüm hemme ýerde bir meňdes. Zulümi kim edýär? Onam şol özüni hökümet diýip atlandyran ýanky jenaýatkar topar bar. Özün gurumaçylykly jenaýatkar topar. Ine şonuň nä derejede gurumaçylyklydygyny ine şyhyflaryň maşgalasynyň başyna gelen şu musallat bilen size düşündirmekçi bolýan. Geçen gepleşikde aýdyp geçdik. Haçan näme boldy, nähil boldy, näçe adam bar şu maşgalada, näçe çağa ýetim boldy. Men olary gaýtalap oturmaýyn ýöne şol jenaýatyň hukuk tarapyny almakçy bolýan men şuň. Onuň üçin hökmen zerur şonu biz häzir men halka açyp görkezmekçi bolýan özüni biz hukuk goraýjy ýa-da kanunyň mizemi yerine ýetirmeginiň tarapdary diýip özüni atlandyrýan egni pamorlular bar. Polis, prokuratura, sud işgärleri. Ine şu 3 tany aýdaly hukuk goraýjy bolmaly guramalaryň adamlarynyň şyhyflaryň maşgalasynyň garşysyny eden we edip oturan jenaýatyny şuny kunsize açyp görkezmekçi bolýar. Gelim onu başlaýyn şu ýerde biz aýdypdyk şol 20-nji ýylyň sentýabrynda şular ýaly jenaýat bolup geçdi. Şu taýda ýanky şyhyf altyň maşgalasy gece şol öz öýüne boğulup öldürilipdir. Şolaň ýanky şifaneryň içinde surgaçda ýerleşdirilen seyfem açylyp içinden 80.000 rubl bağışlan 80.000 manat alınıp gidilipdir. Hemen möýün açarydy. Ondan soň taryhy ýydarlanmasy başlaýar. Hökmani ýagdaýda bular ýaly agyr jenaýat edilenden soň jenaýat işi hökmen gozgalmaly we jenaýatkar tapylmaly we adil sudyň öňüne sömürdik goýmaly. Ani şyhyflaryň maşgalasyna gezek gelende nähil boldy bi? Hakykatdan ine şol jenaýat boldy diýilen günüň ertesi ýa büýrüni şu iş boýunça, şu jenaýat boýunça 6 adam saklanypdyr. Şolaryň içinde biri ady Perman, emma
familyası Eminov şu cenayeti men etdim. Pulu hem açarı hem hana şu tayda mellerin bir çetinne bağın düğününe gömüp koydum deyip gelen sülçüleri pulun giyilenen ya gömülen yerini görkediyor. Demek ayam cenayetkar ayan mol ya da şu pulun yatan yerini ya açarın gömülen yerini görkediyen olsa demek şol adam eden şu cenayet. Yöne sondan son birden ka iş ter tarafa gaydi. Näme diýerler? Ýanky özüni hukuk goraýjy diýen adamlar ya hukuga, adalata, kanunçylyga hyzmat etmeli adamlar jenayetkar bolup çykýar özleri. Anyk misallar. Şol işde görkezilşi ýaly jenayet eden adamlar, boyun alan adamlar dälle. Şol jenayet bolan ojagyň altı diýär şyhyp altı şyhyp şu 6-njy ogul maşgalady körpesi şoň uly agalarynyň ikisini tutup alyp gidýärler. Siz jenayet etdiňiz diýär. Nämeden gelip çykýar? Sebäp şyhyp bilen maşgalady aýdýar. Şol pul tapylyp getirilýänçe, şol açar tapylyp getirilýänçe biz hiç bir adamın üstüne jenayet yüklemekçi däl, ya töhmet atmakçy däl. Siz ene sülçüler iýdarlan tapyň şo pul bilen açar getirin, galan işi soňra çözüp biz adamın üstünden arda ýazjak geldi. Hakykatdan bolmaly şol. Olar hökümetiň isleýän adamsyň tutup üstüne günah ýükläp bilýän ozalan bilýärler. Bara Türkmenistanyň geň zat däl. Jenayet etmedik adamın üstüne töhmet atıp şu jenayet sen ettin deyip boyun alır ýaly, urup ýenjip zorlap horlap. Şolum ahyr soňunda şu şyhyplan masalasyny edilýär şol. 45 günden soňra jenayet bolandan soňra 45 günden soňra bir jenayet işini aktarjylar, sülçüler, prokurorlar ahyr soňky iş kadyety baryp betdi. Şolaryň hiç birisi hakyky jenayeti açmak ya jenayetkary tapmak ya jenayeti açmak ya cezalandyrmak maksadynyň ýokdugyny bildirýär. Görnüp duran faktlar bar bärde. Sebäp şyhyp bilen masalasynyň ogullarının, gelillerinin, jigilerinin, hatta çağalarının aýdyp berdiler. Men häzir soňra inneki dowamytdan getiren haýsy çağalaryn näçe wagt nirak edipler soraga çekipdirler. Kamillik ýaşyna ýetmedikleri. Şolaryň bar islegi şyhypleri jenayetkar edip görkezmeli. Şolary halkyň gözüniň öňünde o jenayetkar edip basmaly. Goy galan halk diňe garap ogadan kıya kızlar badan kıya Balkanyň kıda goy Türkmenistanyň kılaram eşdenni şu hökümete tarap gönü ýüzüne seredip bilmän ýüzüne şak salyp ılgap geçerýär diýerler. Gork salýarlar adamyň kalbyna. Şol hem bolup geçdi. Şonu hem özüň hökümet atlandyrýan goramaçylykly terror topar berja etdi. Bir jenayetkarlar näme diýerler? Şol özleriniň oýlap tapan ssenariýasy boýunça şoňa gabat gelerlik adamlary daşyndan ýygnap getirip, kimi gorkuzyp, kimi ürküzip, olam ýeterlik däl bolsa bilen çağalaryny getirýärler, gelillerini getirýärler. Bular zorluk salýarlar, sütem edýärler, urýarlar, ýenjýärler, hemmesi zat bar, ýazylgy dur, ýönüm olary ne gezek geleni soňra okap berer. Şo taýda şol zulmatçydaman ýene de şo maşgalan bir gelini uksu seçip içip öz janyny kastedip ölýär. Sebäp onu etmedik işlerini etdi, ine gaýnagalym öldürdi. Men şoňa şaýat diýdirmek üçin şunu senem basar, senem ýogadyr, ýa çağalaňam alyp gider, bularam deddомада ýerleşdirer diýip, ine hem haýwat hem gorky, ine şoň aslynda şolary boýuna goýdurmakçy bolýarlar, etmedik jenayet işini. Ol ýanky şyhyplaryň iň uly ogullary ýanky agalary aşurdurdy. Ondan kiçinden kiçiti şyhyp mel o warasyny ady Murat, aşurdurdyň ady o warasyny ýa ýyla tarasyny ady Kuwa. Şol ikisiniň boýnuny taşlaýar.
cenayeti. Jep aşurda ýanky maşgalan iň ulusy diýmek min elinde bir atalyk borjyny ýerine ýetirip oty kakalar ölenden soň on san çağa ýol başçylyk edip bu maşgalany hem bilen guruply durmuşy var, maly var, mülkü var. Diýsen guruply ýaşap oturan maşgaly gumyň içinde. Bular hökümetiň bilen hem işi ýok, partiýaň bilen hem prezidentiň bilen hem hiç kim gatnaşman öz güni bilen bir malyny iki edip, 10 malyny 20 edip, 20-ni 50 edip, ene şey edip köpelip ene eseri kılından soň şonuň ýeten derejesi. Enne şulan maşgalan ne şu derece ýeten bellemek üçin ýa bilmek üçin aýtmaly zat bar berde ýurtdaşlar. SSR ýykylyny son Garabogaz obasy Kızlarbadyň Kalinin kalhozyny degişildi. Kalinin kalhozynyň merkezi Kızlarbadyň bir 3 kilometr eteginde ýa 4 kilometr Janahyr obasyny. Men bilem sen aýdýan şu zatlar. Ondan Garabogazyň bäri ýanyna Tutlu obasy bar. Ola meni Kalinin kalhozyny degişdi. Savhozlar bar Aňyrda, Beýlede, Otaýda olar ýa savhozlar başga bir ýema degişli bolupdyr. Ýöne şu SSR ýykylandan soň maňa gönü gelen habar bar da men habarlaşyp durdum. Dogduk depem bilen. Maňa ýerde uraýtdylar mundan 25 ýyl boldy. Halmurat öňkü gören obalaň ýok, hemme obalar boşap galdy. Niýaz mektepleri ýapdy, ýanky medisina punktlaryny ýapdy, kitaphanalary ýapdy, aftalafkalar gatnanak imitlat akademiýan ýanky öýçün zerurdatlar. Şo gatnaýan maşylar ýatyryldy. Jogapkärçilik ýok, öňkü ýaly durmuş ýok, kinoda ýok, konserde ýok, hiç adam ýok. Bu guguruk galy adamlar hem sotaýdan gaçyp ýa göçüp başladylar. O bolar boşap galy diýip maňa ene şular ýaly diýirin baýdan adamlar bir däl, iki däl. Köp yerden şu habar maňa gelip gowuşdy. Ozal medpunktlar bardy, bilip bolmaz bir agyr hastarasa ilkinji kömek sotaýdan alynýar, sonra aýdym onu bir maşyn bilen göni Kızlarbada raýon merkezine getirilýärdi keselhana. Ya aýdaly bäbek boljagam bolsa öňünden akusher aýdýar şeýle gitmeli barmaly. Mektep okuwçylary gelip Kızlarbadyň ýanky internatyna ýaşap sotaýda okardylar. O zatlar oturdy. Halk öz başyna galdy. Hökümet dip özüni atlandyrýarlar, öz başyna ýaşap halk bilen işi ýok. Şu neçeli şolar ýa durmuş dowam edip gelýär. Masyhy bilen maşgalasy. Birinjene bular gaty uly maşgala. On çağa bolup esen bular kakalarym bolum. Bulary da berilen terbiýe, ilim, bilim ýeterlik derejede onsoň uly maşgala bol. Bir maksada hyzmat etmek ýa gulluk etmek, ene diýmek netije berýär. Bular şol dargan kalhozyň ýemeleri bar, kaşarlary, guýulary, ýene nämesi alan açan mallaryny ýygnap ýa üstüne ýene de özleri satyn alyp şo meýdanlarda ine özüni fermeden ýalar. Ýa-çy sygyrlary bar bular. Inni görýän bilen erkin ýaşap berdi. Bu Gurban Gulyň ýa on dogmasynyň buyrugy bilen dörediler kalhoz ýa-da ýa savhoz derler. Bular öz zähmeti bilen, maňlay deri bilen ine onuň bolup işläp ine gazanyn ýemeler ýa ýeten derejeleri bilen. Indi şonu her zat etmeli. Bir guramaçylykly jenayetkar topar, özüni häkim etip atlandyrýarlar. Bir bahana bilen şu maşgalaň üstüne çökmeli. Şonu hem etdiler. Nädip çöküldi? Nädip bu maşgala hupbat gorkadyldy? Nädip bu maşgalaň iki dogan türme basyldy? İki denan ýogaly otaýdy. 14 çağa yetim maly. Hiç kimin işi ýok. Näçe mallary, mülkü, maşylar hemmesi elinden alındy. Ene şeýdi bu jenayetkar topar maşgalaň üstüne çökönni şeýdip çökýär. Bu uly maşgalaň gurulmagy edip oturtdy. Ýöne ol bir maşgalada 2-3 ýa ýeke äraýal bolup ýaşaýan maşgalaryň 10 000 ölçesini tozdurdylar abbalar. Ola barada gurulmam ýok.
Şihifler barada da hiç zat estilmedi eger bize şu maglumatlar gelip yetmedik bolsa. Ya şolan hemme eden hareketlerini biz görkezdik ya videoda. Bular ellerine plakat alıp Kurban Gulyn köşkünü tarap yörüşe diýerler. Oğluna arda ýazýarlar. Ellerine Kur'an alıp okuýarlar. Ay ýene bulan etmedik iyisi yok. Bir bilemek bular Mekke Medine gidip şu taýdan dile getmediler. Galan hemme iyisi etdiler şular. Kanun işlemedik devlette. Enne biz bilýärse ýurdun daşyna akylar. Yurttaşlar. Güne görüp otyr kanun işlemedik devlette. O taýda sen kanun çözgüdi de garasy oturmak gerekkel. Şäm? Kim çözüp berjek? Bular hemmesi özleri jenaýetkär. Özüm gurumaçylykly topar. Bular bir-biriniň şu ýanky şeýhiplen meselesini aýtsak, polisem, prokuratura da, sud hakimligem, ýanky vilayet hakimim hemmesi ýa baş prokuratura şu bütün şu aşakdan ýokarlygyna ýa ýokardan aşaklygyna hemmesi bular agly bir jenaýetkär topar. Gurumaçylykly topar. Bir-biriniň eden jenaýatyny bular üstüne ýapyp gelýärler. Bir şun aşagym bolsa hemmesi ittarany ýaly topar. Ine şol adamy ýa şol masalan ýok etmek bilen mesullanýarlar. Ine şol misalym ine size aýdyn, ine şyhyflyk masalasy. Şonuň üçin şu edilen jenaýaty men howlukma size ýetirmekçi bolýan o bir gepleşikdemi, üç gepleşikdemi men onçatyn aýdyp biljekkäl material gatyken ýöne şolary taýharlaşdyryp tertip boýunça aýtmak gerek. Indi şonuň üçin gelin indi şu işe gatnaşan o jenaýatkar toparyň bir bölegi ýanky egni pagonlar barada şuň gurrun edel ondan soň şolar şyhyplyň masgalasynyň garşysyna nähil terde jenaýet edipdirler, nähili metodlar ullanypdyrlar bular. Nädip ondan şyhyplyň masgalasynyň 2 adam türme wasýarlar. Näme esasynda? Ine şu zatlara yetmek üçin gelin şuňky şu egni pagonsuzlaryň adyny, familiýasyny size halka elan edeyim. Bir çykyş etdik ýekşenme güni, şondan bir gün geçip geçmänkä ine Türkmenistanyň ýagny o Serdar Berdimuhammedowyň permany çykýar. Şu taýda ýazylan şu permanna. Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda ihtiýarlyk möhlediniň tamamlanmagy zerarly ýa sebäpli Balkan welaýatynyň prokurory Kakazan Kanalowys Aman Nurdiýewi wezipesinden boşatmaly diýer. Enetede yurttaşlar adam däl, kanem däl. O näme ol ýyllar boýy oturan Kakazan Aman Muratowy bize ýekşenme gün çykyş edip ine hemme bolan zatlaryny görkezdik, videolary bilen şol masalan onuň dokumentleri bilen derrew şunu üstün bastyryp ýüzsür etmek üçin Kakazan Aman Muratowy Serdar Berdimuhammedowyň permany bilen işinden boşa diýerler. Sebäp onuň ýanky şertnama möhledi tamamlandyramyn, ihtiýarlyk möhledi. Näme sen onu uzaldan hak onu şo wezipede işläp oturan bolsa, vilayet prokuroru bolsa, jenaýet etmedik bolsa, sen näme onu boşa diýen? O bir geldim gitdim edare däl, bir sada işçi däl, bunu kabul etdiň erti çykaryp gowarýaly. Ol ýörüte uniwersitetde 5 ýyl ilim alan ýeli şuny. Misal gelipdir, soň o vilayet prokuror wezipesine ýetdiňse görwak ol näçe adamy ol döwletde bekanun sud edipdir diýmek şo hökümetiň göwnüne turupdyr jenaýetkär topar. Ala böyle biz şuň çykyş edýäs bol şyhyplyň masgalasynyň başyna gelen tragediýa barady. On ertesi gününe ihtiýarlyk möhledi gutortyp işinden aýry. Hany jogapkärçilik? Näme üçin? Şol Kakazan Aman Muratow jenaýet jogapkärçiligine çekilmedi. Şyhyplyň başyna salan zulüm üçin ýa beren kasamyny düp götür tersleýin eden hereket üçin. On bir indi mulardan başgaran kim bar? Şol işe gatnaşan jenaýetkarlar. Häzir men sana apgaçany ýurtdaşlar. Bir sebäp
Orduna aman Murat derler ömü şihiflen karşısına cinayet işin qoğlan ya şihiflen masalatın üstüne çöküp olur tozduran. On hem aşağınaqı strukturulu var. Hem yukarısınaqı yani aşağıvat takılı var. Gelin indi şuları atlarını tutup geçelim. Ene ilk başta derneği Stayda aytmalar barda. Sol her näçe egni pagorlam bolsa men elmide maydyk gelýärdim. Sol kızlar watda ýaşan döwrümde. Şu egni pagorlyň hemmesi eşekdälir ya halkyna garşy işleýänler içinde halal ene süýdüne men adamlaryň badyr pagon öterýär diýip aýdýardym. Ine şolar ýaly birisi halal süýt öz kärine, kesbine ine kanun boýunça yankı katnaşıp ya şu kanun boyunca için alıp baran ene kızlar badın yankı prokuraturasının başlığı Begenç Tağanov alıp barıya. Şol işi ilkinci nöbetde şol 20-nji ýylyň sentyabr aýlaryna ene şol Begenç Tağanov prokuror, kızlar badın prokuroru şol alıp barıya. Sonra görýär boli bu taýda cinayet işi yok. Şu iki doganyň üstüne ýükler ýaly. Şon üçin ol yok men bilýse goşulamak men bulary türme bastyrjak gal ya cinayet işin goýlamak şoň garşysyna diýip işden şol işi tapşyrýar. Men bilýse alyp barjak gal. Onsoň şu ýanky Begenç Tağanowa indi ýokardakylaryň buyrugyny ýerine ýetirmedi-de şyhyplar ýok etmek barady. Indi ýokarsyna oturan bar ýa baş prokuror Türkmenistan'ın baş prokuroru näme ol? Batır Attaýew. Ine şol ýanky attestasiýadan geçmedin diýen bahana bilen indi görýärmi ýa-ni Urwan Gulyň ogla ýemana aýrýada ol Kakajan Aman Muradow möhredin guturt diýip aýrýady. Şertname möhred. Batır Attaýew bolsa golasynaky Kızlar Badyň prokuroruny öz işini adalatly we kanun boýunça çemeleşeligi üçin ene sen attestasiýadan geçmedin diýip Begenç Tağanow işinden we wezipesinden boşady. Ene bilen ene jenaýatyň ya jenaýetkaryň biri. Türkmenistanyň baş prokuroru Batır Attaýewiň eden jenaýeti. Şu iş boýunça. Sonra ýene näme bar? Gatykän berdi bulan hemmesinin adyny tutup geçeli. Inni ömede Oğur diyen gurumu vardı. O polisiýede var, prokuraturada var. Oğur diýmek näme? Üç harp Ors dilinden gelip çykýan Adzel Ugalonova rasledowany diýildi. Ýanky jenaýet işini aktarýan ya barlayan toporya bölümü Oğur diýip aýdyldy. Türkmen onu Oğur diye ýöne Oğur okulmaz ýazylşy boýunça Rusça ýemede alfabetde şeýdik gelýär. Onsoň şol şulyşe ýene gatnaşan jenaýetkaryň ulusynyň biri ady Alek familiýasy Tuwakow. On İçeri İşler Ministrliginde Oğur'un ýanky orunmasary bolup işler. Oğur'un başlygynyň orunmasary. Polis bolýar-da İçeri İşler Ministrligi bolundy. Ene şol Aşgabatda oturan familiýasy Tuwakow ady Alek. Bilemine şu jenaýete gatnaşanyň biri. Ondan başga Balkan welaýatynyň prokuraturasynyň jenaýet boýunça orunmasary Maksat Alymow. Ene bilem bu işe gatnaşyp beýleki goşadyrnak içindäki kärdeşleriniň şyhyplyň masgalasynyň garşysyna ýönken ýa-ni goşadyrnak içindäki jenaýetini tasdikleyen adamdan biri. Ya tasdikleden adamdan biri. Sonra Balkan Velayet Polisiýasynyň jenaýet işleri boýunça orunmasary Garly Çaryw. Ine bilem şu işe gatnaşan. Ine şolem şu jenaýete gatnaşyp şyhyplyň emesine masgalasyna günah ýönken ýa-da şol iki sany ýigidi siz jenaýetkar siz şunu etdiňiz diýip mine 23 ýyl türmäge basarlan biri. Sonra Kızlar Badyň Oğur'nyň müdiri
ya başlığı. Yani kimin familyası? Durdu Esen Mehmet. Ene bilem şu cenayetin içinde cenayet aktarış bilen mesullanman, hakiki borcunu yerine getirmen, şyhyflan karşısına islenip kompromat ya bir totlap tapılan günahları yüklep, ene şol adamları ene suud derejesine ya suudun hüküm çıkarmanı getiren ya yetiren cenayetkarın biri. Durdu Esen Mehmet. Sonra Aşgabat'a gelýär, merkezde, respublikada prokuraturan derňew müdiri var. Ady Merdan Muhammed Muradow. Bilem ene şol Balkannaky, Gızlarbatdaky ýa-ni prokuratura işgärlerini diýip ya prokuraturada işleyen cenayetkarlaryň edýän jenaýatynyň üstüne basyp oturan adam. Ýatdan çykarma, ady Merdan, familyasy Muhammed Muradow. Sonra ornmasary var, Alik Tuwakow. Aýdyp geçdiň ýokarda. Ene şu Alik Tuwakowyň eline işleyen awrun işgärleri var. Derňew işini alyp barýanlar. Olaň atlary bar da Serdar, Araz, Dörtguly. Ene bular şol ýa-ni Alik Tuwakowyň görkezmesi bilen ya ýol başçylyk etmegi bilen şol türmede oturan öňkü türme sakçylaryndan mı ya daşyndan getirilýän amon işgärlerimi ya türmäň içinde oturan kelle keserler bilen şolary ullan ýa-ni Şyhyf aşurdurdy bilen ýa-ni Şyhyf meli şu taýdy gynap, horlap, urup, ýenjip şu boyun alarlyk derejä getiren jenayetkar toporun bir bölegi şular. Sonra ýene kim bar otaýdy? Ýa-ni Berdo Muhammed Oradow diýär. Olam Aşgabatda prokuraturan sülçüsi. Ene bilem şol işi iýerlap, şu adamyň etmedik jenaýetini etdi diýen netije gelen jenayetkaryň biri. Indi başga kim bar berdi? Indi bulara taýýarlady. Prokuror, sülçü, olby, hemmesi owrun işgärleri, bu dogorlary urup ýenjip, näme derlerini soňra gepleşiklerinde gelir. Ýöne şular, şu iki oglunyň ya iki ýigidiň başyny salan zulmy esasında şol iki ýigit uzak mahluatly türme hökm edilýär. Başta 23 ýyl, 21 ýyl, sonra 20 ýyla getirýärler, soň 21 ýyl, ene şol iki dogor ikisi bilelikde 41-42 ýyl oturmaly. Ya her 20 ýyl. Şomalini 5 ýyl geçdi. Geçip barýar diýil. Ýene de 15 ýyl oturmaly. Indi we prokuraturadan iş kime barýar? Ýurtdaşlar suud hakimligine geçýär. Indi suud hakimliginde näme bar? Balkandan. Balkan welaýatynyň kadyýatynyň ornmasary Tağan Mehmedow. Şol iş boýunça karar çykarýar. Ene şolara ýyl kesen, ene şu Tağan Mehmedow adly haramzady. Ne öz kasamyna, ne borcuny, ne sudiýalyk kärini, wepalyk bildiren, iki ýüzli jenayetkar. Ne Tağan Mehmedow. Onuň bellep goýun bir ýerde. Sonra Balkan welaýat polisiýasynyň jenayet boýunça ornmasary Garly Şarif. Ene bilem ýa-ni Tağan Mehmedow bilen bilelikde ondan ýene üçüncüsü var bärde bulan. Ýa-ni Balkan welaýatynyň owru var. Adiyalogalowyny harasledy. Şol işgäri Han Hajiýew. Ady Han, familiýasy Hajiýew. Ene şu üçüsiniň tagallasy bilen Balkanna suud edilip, ýapyk suud möhlet ýemesini garalşygyny şol iki dogana şular ýaly hökm çykarylýar. Şu taýda bilen malum mülki we puly ol 80 000 gitdi. Ýa-da sordy açarym tapylan hakatya şol görkezden adam barda 6 şyhy. Suçsuz ýa-ni permanent görkezde ýene şu taýda gömül hana. Açarym şu taýda pul.
Indi şo pulu alarlar, sonra ýanky bir şeýhif asurdurda körpe dogany 6 sen bizim dädimizin ornuna galyň ya kakamyzyň şonçy ne sana sowgat diýip Toyota Hilux diýen bir ýanky dört tügrüm ýöreýän gumda zatdy hiç bökden ýöreýän güýçli maşyn bar. Ine şonu sowgat berýärler. Oňun bahasy näçe? $35,000. Muny hem ýankyşylar konfiskowat edýärler. Balkan welaýat gasynyň gornmazary bar, Tagan Mämedow, ondan Garly Çaryp, Han Hajiv, şunu konfiskowat etmeli, elinden almaly. Näme üçin? Her şol jenaýat işine gatnaşan gurallyar. Bu näme o görgüli baş şol maşyny öldürilipmi? Ya maşyna sürelip akdylipmi? Ya cesedi maşyna ýüklenip öýüne getirilipmi? Ya öýünden şol ceset maşyna ýüklenip akdyp bagyşlan bol kanaly taşlanıp näme edilipdir? O maşyn ýok o taýda. Hiç bir jenaýaty gatylşan ýeri ýok. Nämemiş? Şonu ýanky bir asurdurdy şyhyp sürýän eken. Oňa diňe 6 şyhyp sowgat beripdir agasyny. Almaly elinden, aldylar. Başga näme emlaklar alınıpdyr, olarum soň ýüze çykar, ýuwaş-ýuwaşdan. Ýöne ine şol işe gatnaşan adamlar, ine atlary, ine familiýalar side. Bundan daşgary Balkan welaýatyň şo wagtky, şo 20-nji ýylda ýanky bir welaýat häkim bolan bar. Ata Halif diýip. Ine şonuň ýanyna şu dogallaryň ikincisi bar şikayet edýär, ard edýär, şol iş bir kanun şunu adalatly çözmek üçin o ýanky merhemetli prezidentimize, merhemetli prezidentli ýanky näme bir dogmasynyň ady Serdar Berdimuhammedow ýetirin biziň ardymyzy, men agalym ýa men dogalym bir güne basýarly, şolaryň hemmesi jenaýatkar, şolaryň garşysyna edilýän zat jenaýat işi boýunça hemmesi zat oýlanyp tapylan, biziň maşgalamyzyň garşysyna diýeni çıkarıp koyuveri. Ine yoksam şol, gönüden gönü, velayet hakimi hükmünü kurban ola, şol devir kurban ola, sonra yetirmeli şu haberini. Men siz belden, men işe belden velayetinizi şular yal cenayet bolu, yani şunu, şu cenayet işini alıp barmalısa, alıp barlana, bir masalan tozdurmak için şulan üstüne çöktürür. Ne çökörlüğüm adı familyesi. Men şu ağdan familyem hemmezin kurban olayım. Bunu koymaladım. Ettim onu yok. Sonra oğlum götüm kakıp Aşgabat'a kaçıp gitti. Balkan tozdurandan sonra. Bana Balkan'ın ilataydı o tira. Ol hakim olanı eden cenayetlerini. Nira gideceksin? Ata hali. Gelersin senem, mine kellen yalanasa halkın adıl suudun ömrüne. İrde geçti, hükman bolarım son. Yöne, ine şulan hemmecigi bilelikte alanda yurttaşlar. Ine kuromoçuluklu cenayetkar topar. Biz şonu şey deyip aydiya. Özüm terror topar. Dine cenayetkarım der. Bira terror topar. Ine terrorla otururna bir maşgalan. Ine şona katnaşan emmecigim ine vedipeli adamlar. Şu devlette kanunçılığı goramalı, grazdaların hak hukukunun arkasını berk durmalı adamlar, grazdaların karşısını işlep, öz cenayet işlerini yola koyarlar. Ine son için devlette, bizde Türkmenistan'ı devlet, hükümet yok deyip aydiyamızdan sebebi şu. Gün güýçliňki, gowurga diýişliňki. Bulara gurban olu öz wagtynda göne durup aýtdy. Siz ene hukuk goraýjylar hemmäňiz bir-birek bilen agdy bir işlen bir-biri gollan diýip. Ene gollaýarlar. Onun için bilen arasyny gylgaçanak. Maňa aýdyp berýärler. Bular öz aralaryny nirde oturýarlar, nirde keýp çekýärler, näme diýärler, haýsy jenaýet bilen meşgullanýarlar günne aşy. Ya awazany küntühana wurdular bular. Dine Balkanyň eme ölýän wezipele oturan haramzadalar da Aşgabatyň kylarym getirýärler, beýlik welaýatyň kylarym. Ene jelepxana şol 6-7 milyard dolar harcadylyp halk üçin gurulan binalaryň içinde bulan ene haram hep gece günü dowam edýär. Ene awazanam ýapyp goýdular. O bir kasbiden de bu maşgalan kywolly ene garyp halka ne suwa girer diýärdi ýok. Ya çeňek taşlap bolan aksuwa, şulardan bir ruhsat. Ine halkymyz şu derece getiren, ya yetiren, ine şu jenayetkar toparın,
Ýa-ni bir bölegi ýa bir goly ýa bir eli ine şular hukuk goraýjylar. Ine şular barada size maglumat berdim. Erti buyurgun şularyň şyhy falan maşgalatynyň garşysyny nähili terdi, nädip hereket edipdirler, näme talap edipdirler. Ine şo taýdyny şyhy falan özleriniň aýdýan sözleri bar. Men şonu size mysal getirem. Bolýa onna ýurtdaşlar şuwlukça men size kan ýad etmeýin. Şu özdaşlaryň okan görün, özüňize gerek netijeni çykaryn. Ýöne bilik goýun. Şu şyhyflaryň maşgalasyny ýa agyr maşgalasynyň başyna gelen huppat ýa görgi türkmeniň her bir maşgalasynyň başyna bar bolaram eger şu jenayatkar topar häkimet başynda galap oturjak bolsa. Dururum eger de şu bolýan jenayatlary halkymyz şol 34 ýyl, 35 ýyl göz yumup gelişýär, ýene de göz yummagyny dowam etdirjek bolsa, şu şyhyflaryň başyna düşen musallat erti sizin gapyňyza gelir. Şonu unutma. Hökmen boljakdyr şol, bolubamdyr. Men size şonu ýatladyn idim. Bolýa onna şuwlukça tag oturun, bu agyr gurrunlyň dowamyny siz bilen gelecekde hökmen eder. Sag bolun, hemmäňize saglyk arzu edin.